Salam, men filmiň rejissory Erkin. Men bu filmi eneliň asyl ödüni, olaryň şol bir wagtda mertligini, güýjüni hemde örän näzikligini görkezmek üçin düşürdüm. Filmde durly ykballar bar. Bu ýerde ýagtylyk hem bar, agyr döwürleriň beýany hem. Emma ähli wakalaryň içinde öňe ütmäge güýç berýän syýgu ýaşaýar. Bu film enelige hiç hili hyýalsyz, ýöne uly hormat bilen garamaklyga çagyrşdyr. Bunday başlaýarlar kaýgurlar. Elýalyk lasat birden gödüme ýaşaýdysam historia maýdanynda süpürýärler. O ece diýilýär muhattet zata. Indi men şu wagt 70 ýaşymdanam geçdim bolin. Şu wagt men ejemiň ýerini gözleýän. Ejemiň öýüne barýan başga üý töşük ýok, ýer boş. Ýürem boş ýa-da. Ýöne ece diýilýän bilen hem ejemi ýökeli ulartdy bizi. Ýoksam ejemi 88 ýaşynda aýryldy. Ecem kadrini däwe kana baranda bilersin diýerler de. Hemişe hakykatdanam 4 oglum dünýä indi bolin her gerek däwe kanada. Hemme ejeler ece jan ya ece diýerler. O çağany bagryňa basaň soň birinji ece diýip ejeňe jaňa desin geldi. Sebäbi çağan dünýä gelmesi, çağany 9 ay göwräňde götürmek özü ansatda däl eken diýil pikir kelläňe gelende birinji ejeň ýadyňa düşýärdi. Menem ejem şey 9 ay götürendir. Menem ejem şey dünýä getirendir diýende ejeňe sag bol diýesin gelýär. Мои ощущения быть мамой – это очень-очень большая ответственность. Вначале, когда ты ею становишься, ты не понимаешь, насколько должно тебя быть много. Men ejemiň 9 çagasy bardy. Ony berjek aýrly başda. Ondan şeýle hausny durmuşda ýaşaýardykda, men misal üçin 4-nji çaga olmaýmyn multfilm çykýardyr, tıkır barýan, apala barýan, şolar ýaly ömüriň şeýledi. Şo wagtlarda men ejeme neme diýdim? Şunça çaga näme gerek? Men 4-nji menden soň bolýar elken, men körpe bolardym. Hem şunça çaga diýdim. Ondan durmuşa çykdym gejirek. Ondan köp ýyllar çagam bolmady. Men şo diýen sözüm ýadyma düşdi. Men Hudaýdan tob etdim. Men Allahan şo sözi ejeme diýdim. Men bilen teň bolmamagy menem eje bolasym gelýär. Ejesiz geldim bolin. Göräýmäge öz şahsy ötüşleň bilen gidip barýan, işleň, edýän, zat edýän. Ýöne ödeň doşlaň görýän. Misal üçin bir ýerde oturan bolsaň, ýa kofe içip oturan bolsaň aladalanyp, men gitmeli derew, men çagam araşa derew, men erkin, boş. Ondan öz wagtymy özüme siňdirip berýän, maşgalam bilen diýen ýaly. Şu wagtlar duýup başladym bir pustata, boşluk. Soň gejaganym elime geldi. Şondan soň men durmuşum başdan ayağa polnoy öwrüli. Ogulky gymmatly durýan adam gymmatyny ýitirdi. Ogulky wajyp durýan atlam wajyp däl ekeni. Esasy wajyp zat eje bolmakdygyny düşündüm. Ejemle urunmadan ýatlasam tolgunýan sebäbi ejem ýok. Aýatda ýöne her ädimde ejeme diýen sözlem, ejeme aýdan garşylyklaýan pikirlem. Şeýle bolsa bolajak diýmay, şeýle bolaýmala, eje şeý daýmela diýen zatlamma düýüp götür. Garşylyklaýan bir adam ejem bilen bile bir ruhdaş adam emele gelýär. Ýyl-ýyllar men ejemiň ruhuny gerýän, ejeminki dogry kene hemme babatda. Bot egerde men eje bolmadyk bolsam ejeme düşünmezdim. Maňa şonu berdi. Men ýoldaşym bilen durmuş guranmyzdan soň 6 ýyllap çagamyz bolmady. Esli ýyllar. Nire barsagan bolanok diýen söz eşitse, haýty bir doktora görnemizde size bolanok, ýoldaşym tarapdan men tarapyndan bolanok. 2019-njy ýylyň aýaklary hiç hili öýde şol çaga gurrunu öýde agdalmady. Öýünde şoňa ikimiz dirleşdik. Diňe öýde şatlanyp, güllük edelen jetdik. Doğrudan bir toýdan soň täzeden ýaşap uradyk da. Oktyabr aýlaryna 2019-yň saglyk ýagdaýym ütkedi. Ay menem üns bermedim, mümkin ýaşym oňça şeýle bolandyr diýip
üns vermedim, geddim. O zaman ýene ikinji ay şeýle boly saglyk ýagdaýym ütkä ugrady. Menim ýoldaşyma diýenler, "Öse test alyp göräýli, birhili organizm ütkeýär, ýagdaýym ütkeýär" diýdim men. Ýoldaşymam 6 ýyllap şol ýaly kötenemso, almasam ýüregim agyrar diýdi. Şeý diýip 2 aýa çekdik, 2 ay geçdi. Indi 3-nji aýa gir ugradym, çydamadym, aldym. Bir gün giýje daňy esen haska bolýarlar-da testi. Aýny giýje çydamad düşdi. Ýagry giýje. Edip gördüm 2 çyzyk. Niye hilek duygu? Birden duýdasy bagyt. Bagyt 2 çyzyk. Etek bilýär test alýarmy seni ýa? Ne hilek? Men gyýgyryp esi salymlap özüme gelmedim şo özüm saklajak bolýanam. Bar bu şahsymy gyýgyryp baryp ýoldaşymy gujokladym. O da düşünen ok. Okuň arasyna giýje 3 tane sagat. Daňdan 3-4 näme boldy diýe. Psihot 2 çyzyk diýen. O gol gözünden ýaşatdy. Şu 2 çyzyk diýdi, şo gowruluk diýe düşünebilen o. Gowruly 6 ýyl, ol dilläň satdy 6 ýyl, 6 gün, 6 ay del. Jana, ejedi. Jana gyýdym. Geldimmi länem? Hawa diýdi länem. Balyjym, ben aňarda gowşuň çykyp, ben Osmanjan çykardym oğlum. Geldimmi? Sen tayyarmy? Ha? Sen tayyarmy? Näme taýýarmy? Ha? Sen tayyarmy? Näme diýdim? Sehut uşaymasınlar Seret. Uşaymasınlar. Omar yoksa öýelem ýaňa odada diýdi. Aljanyň saçyndan çekdi. Kim döwdü? Kim döwdü? Emma babayı dövdü. Osman mı ya sen mi? Var deden oňur berdi bar. Deden oňur berdi bar. Babayı dövdü. Dede. Hani? Böyle mi? Ana. Dede. Osman. Neden gol? Dilerik, Nurcumak dur belki. Это человечек, и ты смотришь на него и понимаешь, что это часть тебя, и это просто ощущение рая, я так скажу. Мы в раю еще не были, но это ощущение рая. И, конечно, каждая женщина, которая это испытала, она, подтвердит мои слова. Как-то ты вот смотришь на ребенка, и это мир. Вот как будто ты родила новый мир. Ты думаешь, как этот мир теперь оберегать. Üç oğluma Hudaýa şükür buýsanýan. Şolar men arkamda durar, men zaşitam dip birhilek nähil adam bir zady daýanyp gitýär, şolar ýalap hasam daýanyp durmuşda. Özüm ejizrak görýärdim. Ayal maşgala dip şol ejid görýärler gerek. Yok. Ol ejizler. Näme üçin ejizlep çağıran taşlaýan o? Eje. Ulor ýaş goly. Когда родился Имран, мы позвонили его отцу, сказали, что родился сын, но он, скорее всего, будет инвалидом. На что отец ребенку сказал: оставь его в роддоме, придется всю жизнь работать только на лекарства. Я не смогла. После просто мне на телефон пришла смс-ка: Зарина, ты сильная, я знаю, что ты справишься, но я не готов потратить свою молодость на то, чтобы работать на лекарства. Я сказала: хорошо, я думала, это просто шутка, такого не будет. Но, к сожалению, это так. Durmuşumda 2 gezek ultramba yaşadım. Esasısı 10 ay mundan. 6-7 ay 3-nji oğluma agraýakdym. Duýdan soň 25 gün içinde mujum yitirdim.
şol meň durmuşymda eň ýadymdan çykmajak travma udar boldy. Hani bir içiňe udar bilen agyr daşdyňlar ana şol bolup geçdi meň durmuşymda. Wat şona hasam göz ýetirdim. Men ayakta durmaly. Men 3 oglanyň ejesi. Eje bolmaly, kaky bolmaly. Men alyp çykmaly. Özüme motivasiýa berdim. Ty silna, sen başararsyň. Daş töweregiň gep gurmy, sen çagalan garny doýrana. Sen çagalan aladasyň edana. Dalşy durmuşy dowam etmeli diýip özüme şeýle karar berdim. Пришел в больницу муж, и я сказала ему: забери меня. Это было 20 марта, забери меня на 21 марта. Это 1 марта, Навруз Байрама было, 92 год. И он сказал: нет, ты что? Я говорю: нет, врачей нету, никого нету, забери. И я так хотела пойти на Навруз Байрам. 21 марта, 8:30 у меня родился сын. Ну, тяжело родился, потому что у сына родилась голова, ну, большая. Там был отек из-за того, что я беременная была, очень много плакала, переживала из-за этого, видимо. Ну, я так поняла потом. 3 дня где-то, ну, я плакала, не знала, как увидеть хочется же. Я плакала, просила медсестру. Я помню, русская медсестра была такая хорошая девочка. Она всегда вечером приходила, я говорю: отведи меня к сыну. И она вот от врачей втихаря меня отводила. Я смотрела, плакала и обратно уходила в палату. Вот. Потом через 3 дня мне принесли. И вот мы там, наверное, неделю где-то нас долго держали, потому что у сына была проблема. Вот. Ну, потом все хорошо. И вот мы вернулись в общежитие. Сейчас. Со студентами жили. Нам выделили отдельно такой, как кроватку. Где-то мы взяли еще зимнюю коляску. Нам кто-то подарил, что ли. Там лежал вот сын. И мы поочередно дежурили. То я, то муж, то я, то муж. Вот так вот. Hem eje boldum, hem kaka boldum. Geceler yatammadım. Gece 2'de bolsa, 3'de de bolsa yerim turup derip sırasını işletip maşina oturuyadım. Eceme barıp ağlayadım. Ece ben yatayam deyip kıyırdım. Azat gayret et. Önen esip bolsa her tağan bir egininden alır sen gahana tın olur. Öňüm bolundan soňum bolsun. Öňüm bolmadyk nerden soň bolsun. Ece diýip ağlayadım. Benim Allah'can. Şu günler geçti daha şükür. Gece 3'de uyum hemen turup çırağım yakıp işleyedim. Şu fikir etmeyecek ol. Ece bir ulu olalı. Sen şu dikin ettirmez diyedi. Dikin etmeyecek diye. Onu da ben ne enligimdir de. Epetli ol insan dikin ettim. Sonra dikin maşem yaptırdılar. Daha şükür ne. Yer oğlum bir qanattım ben. Когда встречаешься со своим ребенком, конечно, у женщины появляются неимоверные силы. Я даже не могу сравнить, с чем можно эти силы сравнить. И параллельно женщина становится очень уязвимой в этот момент. Настолько слабой и настолько сильной. И нет весов, наверное, которые могут соизмерить. Такой труд, и вместе с тем, что это и счастье, это радоваться за успех своих детей. Мать, это, я думаю, что это такая женщина, которая становится сильной, агрессивной, чтобы защитить своего ребенка. Menne oğul yok, rulluk ham gorkuym ele geldi.
Men şol giç bolan zadymy her meşe her adymda ýitirmekden gorkýan. Olam nämeden emelegeli bir gezek men gyýdym gıcıjykdy bolen. Ondan şu 3 ýaş apdy öýdýän. Ondan elinden tutup köçeden atdan geçýärim bolmady ama ýanymda geçip görýän bilýär bir gezegem gijrak bir ýerden gelýärdik-de. Ondan men taksiden düşdüm-de el jagadyna jedip aýyrdım. Ondan şu taksiň puluny berýänçän, şu gapyny ýapýançam eýem, şu ejeti bilen bileje geçýän ýerinden şu trotuardan geçip barýar. Gon orta arasyny ýetdi bolen, bira şu gapyny ýapjak bolup turgan orta ara baran gyýdymy gördüm. Biram aňyrdan okýal atylyp gelýän maşyny gördüm. Men sekundlarça ölüp dirildim-de. Bir şu adyny tutup gyýyrym bilýän. Gyýdym durdy, o maşyn şuňk edip geçip gitdi. Eger men gyýyrmasam o maşyny alyp geçsem men çagam. Şu derejede tirlik bilen giýişdi-de. Olam durdy, men jynsy, men olar ýaly sesimi tek eşden okdy, men jynsy gyýrdym. Men şeýle bir gyýrdym, men bütün galaktika eşden bolmaly men sesimi. O gyýrdym-da durdum. Olam durdy, ikimiz durduk bir sekundlarça. Ondan ýanyna bardyp ol gorkdy. Häzir şeýtdi-de, ýa sesim dowam etmegine gorkdy. Ejeti gyýgyrar diýdi. Benim elimden tutup köçäň dowam etip öýe geldik, sesimi çykarmadym. Bir öýe gelemde men on gorkany bilýän, menim gorkdum. Onu ýuwuşlyk bilen "Eje, sen gyýrdym bolen, sesin men gulagymyň ýanyndan şuňk edip geçdi" diýdi. Ol şu maşynyň şuwulysy bilen men sesim gardy-da, "Eje, sen sesin maşyny ýaly şuňk edip geçip gitdi" diýdi. Men şondan bäri her ädimde şonu ýitirmekden gorkýan. Birinçisi Ejebaýjan bolan ýoluşma wagt okuýar, dadan student bolan. Ejeleriniň adyny daqçak bolup kän umyd edip okuwuna gidýädem, okuwa gidibem, derlewem basym ýzyna gelip, gönüm gelip şo gyýjagasyny mährine kucagına batyp, şo hasam ejetiniň aty taklan bolan hasam bir ýyl özüni zat gördi. Ikinji ejet gaýtyp gelen ýaly, şol ýaly gördi. Ýollaşym bilen baýmy ogullar özlerimiz bolan soň Ejem pahyr döwletden soň aýryldy. 16-da döwlet pahyr aýryldy, 20-de de ejem pahyr. Döwletiň aýrylanyny men ejem aýrylandan soň has at bildirdim ha. Ýa. Näme bolsa-da eje kyn wada aýdyp bilýär-de ejetini çaga. Nan giň bolarym dip odama şey diýerdi. Oglum dip ýüzlenýärdi. Ha, oglum ejem bilen dädem pahyr mesai gurluş oturuny käwagda gulagma kak estilýär-de. Ha, soýuzmazam oglun bolaýmaly kendip şey diýär. Şonu esdiýärdim näme. Men ýagdaýyma diňe ejem düşündi. Ejemden aşa hiç kim düşünmedi. We men çagalamyň ýagdaýyna da men ejeleri de men düşünýär. Ejeler düşünýär. We başga hiç kim wahy diýe geçip gidýär bolly. Hiç kim düşünmýär. Näçe ýaşa, 80 ýaşa, 90 ýaşa ejem gyýdýar. Durmuşda ejem ýitirip hiç. Durmuşdan gorkýan adam ejem çağalym. Başgalada ene ata ilmidana birinji orunda durýanda. Şeýle kiçike men Hudaýa şükür ejem dünýede diri, ene şu duýguny ýitirip ýaşamakdan ehwet gorkýan. Kakam ýitiremde şeýle kyn. Çağalymada şonu ýaşadasym menen, şu duýguny näçe gorkyny aýtdyrasym menen duýdurasym menen okýany. Mehri berýän eje ananaý bir minnetsi bir manasy eje berýär mehri. Ejeň sevgisi ana bak sevgi, ejeň sevgisi. Sana minnetsizden berjek eje sevgisini gahalanlar. Ýa-da durmuşyň çykanakly ýollar känne aýrat edilýän. Durmuşda kän kynçylyk ýollar känler gynlanmada şonu ýen. Adaçyk.
Doğumluca bolup, durmuşy ýeňip geçsek bolun diýänler. Şuma adam şol söz diýen. Durmuşy ýeňip geçsek bolun. Oy. Näçe durmuşy ýeňip geçsen tüýjü ýerine de ýetýäň, tüýjü gullerine de ýetýäň. Özüňizden mysal alaýyn diýenler. Noň bir hil ejeýlejek bolup aýaglap beýle bolmagy edim diýen. Adaçyk dogumly bol. Göz ýaşyňam hiç kime kän görkezme diýen. Ece üçün janyň edil bolýanmasa sen janyňda näme edil jan bara? Sen dünýäge getiren çagaň dogrymy? Şoň janyndan üzülmegi ece üçün bulasyna mykadyan. Men şo duýguny ýaşaryn diýen pikirim ýokdy. 2019-njy ýylyň noýabr aýynda birden ikinji oglum ady Ihlasjan garnyçy işdi näme bolany düşünemdik. Äkitdik, uzayetdik. Lukmanlar hayran gallar çağada bu derejede bögrekler durup bilmeýär diýe. Näme boldy bu çaga? 50 gün İstanbulda, soň 360 gün Türkmenistanyň hastahanalaryna, soň ýene-de 7 aýlap deýli hastahanalaryna ýatdyk. 2020-nji ýyl Covid wagty bir çagaň böwregini çalşakdyk gitdi. Uçaňa bagryňa basyp gidýär. Berde de üçüsini goýup gitýär sen. Ne ece diýilýär bolyn, ejesi agdalsa men hökman şo ýadyma düşýär. Sebäbi berde çagalar bar sen çagaňa kömek edesiň gelýär, ýardym edesiň gelýär, aladasyn edýän aňyrda biriniň jany suw üstünde dur. Ondan gelip 1 awgustda 2021-nji ýylda Delide Ewliýa we içinde meçikpa jaýladyk. 90 günden soň Türkmenistana geldik. Charter reis bilen. İstanbul'a charter reis'e garaşyp sentyabr, oktябr, noýabr geçirdik. Noýabryň 6-syna Türkmenistana uçmaly bolanda. ýyl 12 ýaşynda da oglum Umit. Bir daňyrda Ihlasy jaýlak gaýtdyk. Bilýän häzir Umidi görseň, o geçirýän duýgusy menkiden beterdir sen ejede. Sen onu çekisir başga bir ýurtda goýup gaýtdyk, jaýlak gaýtdyk. Näme diýmeli? Gelemsoň hiç sorag berip bilmedi. Bir 5-6 gün geçenden soň çünkü wagt aglap ötür. Bilýän aglayan arkasyndan baryp ujokladym 12 ýaşly oglan. Eje diýdi. Sen Hudaý ba diýedin diýe. Men gowy Hudaý ba diýdim. Onda Hudaý ba bolsa, näme üçin Hudaý Ihlasy gorumady diýe. Näme üçin Hudaý Ihlasy bir ýyllap şunýalyk ejer çekdirdi diýe. Eger ba bolsa diýe. Ine men şu wagtda meje diýseler şo sorag ýadyma düşýär sen eje. Ne sorag çagaň soragyna jogap tapdy. Ihlas, oglum hemişe волшебник bolap gelýär. Haçanda ol Silal dad yankı. Buğdum güýji diýende biz doň bolluk. Eline taýagy galsa. Şonýal oýun oýnaýardyk hemişe. Öýmizde. Şila abňa diýse barymyz ýanan bolýardyk. Ona umit diýdim. Ihlas. Hemişe jadil uýja eýe bolasy gelýär diýdim. A belki şu wagt hakykatdanam
ahlasça adil uýja eýe bolanlar diýdim. İkimiz görýän näle istedim ýöne ol bize seredip duranlar diýdim. Ya gynanýanlar bizim bolup oturşmady. Ya da gülküs tutýanlar diýdim. Ýöne biz bilemiz oga diýdim. Yüzüme seredip oturdy. Eger iň güýçli gudratyň eýeti Allah bolýan bolsa, belki ol hakykatdanam şol gudratyň ölçegine düşendir biz bilýän näler diýdim. Orçalap aýtdym, gözüme seretdi. Mam Japonya. Hiç ýadymdan çykan ece men düşündüm. Ýanky çağa şeýdip ark bolup barýan şeýle elinden çekilenýär ol. Ece men de şodur hiç şol derejede hatyrat soň men görmedim. Sebäbi ol men näl o wagt. Men eýem meni birgiden ula adamda birgiden gymmatlyklar bolýar, anarşlar bolýar. Çağda ol entek ol arastaja aňa maratda hiç il serket entek ýok. Programmalar ýok, beýnisinde şo wagtky men jogabym 12 ýaşly çağaň tutuş geljegini, geljekde tutuş dünýä bakyşyny, göz ýetimini, gymmatlyklaryny hemme zady şol şo wagtky ejeň ýekeje jogaby kesitleýär. Inni oturup özüme hemişe berekella diýen. Egerde men şo wagt howa adalatsyz boldy, howa ol çağa ölmelärli, howa lukmanlar eýtdi. Men hemme jogap berip bilerdim. Varianty kenne. Ýöne hiç ile negatiw goýman çağda şo arasalygy saklap bilenimi häzir diňe berekella diýen. Я забеременела. Была очень угрожающая беременность. Мне даже врачи советовали, ну, типа, возможно, ты себе навредишь. Но нет, я прям так стояла за эту беременность. И во время всей этой беременности мне всегда попадались какие-то передачи про особенных деток. То есть свыше был какой-то знак. И, ну, я была сумасшедшая, то телефон от себя уберу, к микроволновке не подхожу. Вот, типа, вот не дай бог, не дай бог. Ну да, проходила беременность, были обследования, говорили, что все прекрасно, плод здоровый, как бы все. И тут рождается моя лялька. Ну, она так незначительно температурила. И, ну, я думаю, как обычно бывает у лялек там всякое. На 3-й день от роду меня переводят в палату, вызывает мужа в больницу. Ну, под предлогом, что нужно ее обследовать дальше в другой больнице. Оказывается, это было обследование именно для того, чтобы поставили диагноз, потому что у них было предположение, и 100% диагноза в больницах не ставят. То есть ты обязательно должна принести анализ. Вот. Ну, мужу как бы сказали, у вашего ребенка порок сердца и синдром Дауна. На тот момент я, наверное, не осознавала, что вот синдром Дауна. Я даже и не понимала, что это такое. Вот. И как бы тут же подняла всех на уши. Вот, мы попали в реанимацию. Поначалу вроде бы было как будто нормально. Она стала, ее здоровье ухудшаться. И тут-то, конечно, внутренняя была борьба ужасная на тот момент. Как бы это ни было стыдно. Ну, какой-то голос говорил, пусть она лучше вот так уйдет. А какой-то голос говорил то, что нет, как так? Из всех тебя же выбрали, она же тебя выбрала. Когда все уходили, я просто выла дома, но это было очень сложно, я не понимала, было куча вопросов. За что, почему? Ну, в общем, очень-очень много всего, и в какой-то момент это уже было где-то ей 3 месяца. То есть как у нас в Чили, 40 дней, вот это вот мы вышли. И уже мама не выдержала и кинула мне ручку с листком, сказала, пиши отказную. Я ее заберу и отдам. Ну, у тебя, говорит, ава чала, ты сидишь над ней и плачешь, как будто вот, ну, ölünyalık, она говорит. И вот в этот момент, я не знаю, у меня что-то вот произошло. Я стала кричать, я не отдам, это мое, но я думала, что сейчас они скажут, там, у нее крыша поехала, сделают это, я поверила. Вот, ну, я очень благодарна своей маме, что она не знала, как помочь своему ребенку, и вот сделала вот этот шаг. Adam başladı açtan qattı. Adam şu dağıtlar görmüller ilki Huday Taala sina överýänler. Soňa fiýji görkezler niýänler elbetde ýene sabretdiler hemme zata. Taýçan ilki görkezýänler desem şunu bir geç. Nisip bolsa seňe uňda ýagtylyk bar diýenler.
O zatam näme o taýsan çekjege berýändir bu zatlary. Трудности бывают. И, к сожалению, нас никто к этому не готовит. Мы этот путь проходим, каждый индивидуально. И, наверное, в этом и заключается жизнь, что ты ее проживаешь, ты ее понимаешь, но ты этот опыт не можешь уже передавать следующему поколению, потому что каждый последующий потом проходит свой опыт. Adam geleceğini bilmeýän bir gowzat köp wagtda. Şu geleceğini bilse-de bize 6 ýyl çagan bolanok diýilse, 6 ýyldan soň 4 ýyl çagan bolar diýse bir ynanjakken. Öz wagtyna barmasa, özüň wagtyna görmesen şo zatlardan geçip düşýän-de eýem adam. Şo zatlarym sapyk bolýar-da durmuşda. Bol gelirdi, tut elini tut. Oy, ot Nurcemal. Nurcemal, men gyýdym, gel senem. Ben koyacağım onu. Ben koyacağım. Bolýa, ýuwuşykdan goý bolmy? Gel Nurcemal. Kaçıraýma bolmy? Matay. Bar ýuwuşykdan bar sen aňa gel. Howlukman ýok. Masal üçin men mamamda 10 çagasy bar. Enemin 8 çagasy bar. Enemin bir eltisi bardy, oň asyl çagasy bolmandyr. Onuň 13 ýyllap çagasy bolmanyrda men enem oňa 5-nji ogulny ogullyk beripdir. We şol ogullyk alandan 2 ýyldan soň gyýdy bolupdyr. Diýjek bolýandadym, aman öýelneje diýedipdi. Näşoň bir ogly bar. Ol ogullyk alan ogly we bir gyýdy bar, öz dünýä getiren gyýdy. Men hemişe aman öýelneje ýadyma salsam, dünýä getirmek wajyp däl, mehr bermek has wajyp eken diýen hakykata aýdyn göz ýetirýän. Sebäbi ogullyk alym diýip öz dünýä getiren gyýdyny ondan hiç ütköş görmeýärdi. Eger şo hakykaty men bilmedik bolsam, şol oglanyň ogullykdygyny bilmezdim. We eger täzeden dünýäge gelip ýene durmuşa çyksam, çagam bolmady diýip gynanmazdım. Bir ýetim çaga, eje mehrini görmedik çaga mehr bermeli saýlardym eger çagam bolmadyk bolsa. Özüňden dünýä inmese-de sen şoňa mehr berseň eje bolup bolýan eken. Käwag hakykatdanam kän hasrat çeken denanlar görýän-a diýen eger ýetim çaga mehr berip eje bolup bolýan bolsa hasrat çekeniňe degen ok diýip düşünýän mene. Ýöne belki men onu enelik mehrini ýaşanym üçin, göwrede çaga götürüp bagyryma basanym üçin arkaýyn gürleýän bolmagma mahmal. Eje bolasy gelip ýörenler düşünmedem, belki ýöne barybir biz dünýä getirýäs, biz diňe bir sebäpkär ekeni. Jan biziň elimizde däl. Я наткнулась на статью, где говорилось о том, что не нужно прятать своих детей. То есть, если у вас родился такой ребенок, особенно от своего окружения, не нужно скрывать, что у вас такой ребенок. Наоборот, нужно говорить, чтобы общество, ему тоже было легче привыкнуть. И было пару историй, когда мне говорили то, что там в определенных семьях этих детей держат дома. Вот эти вот все истории, когда у меня накопилось, и я опять стала читать эту статью, я себе сказала, нет, она моя, я еще сделаю так, что ее все узнают, ее будут все знать, и она такая же, как и все остальные, то есть они ничем ни от кого не отличаются. И так я помню, сделала какой-то там первый пост смешной, то, что вот я ее показала всем, вы знаете, мне так было на душе, просто вот я получила, наверное, какое-то удовлетворение. И в своем городке, как бы, кто нас встречал, кто нас видел, и все меня спрашивали, ой, кто-то стеснялся, кто-то это. Я говорила, а вы знаете, что такое синдром Дауна? Нет. Я говорю, я вам сейчас расскажу. И вот как-то начинала вот это вот все им рассказывать, и потихоньку стала ее снимать. То есть у нее тоже смешные моменты какие-то, да, пошли.
И вот так, и я уже потом поняла, что это и есть принятие. Принятие того, что у тебя такой ребенок, что ты его не стесняешься, ты его не прячешь, ты наоборот пытаешься там ее, не знаю, пихнуть во все эти, чтобы она как бы везде участвовала, чтобы у нее была такая же жизнь, как и у всех остальных. То, что и не только у нее, а именно у таких детей. Чтобы люди видели и понимали, что, блин, она такая же, как мне сейчас говорят, слушай, она ничем не отличается от обычного ребенка. А они тоже такие же дети, просто со своими особенностями, да. Oturup ina şeýle bolmaly, ina beýle bolmaly diýilýär. Hawa ýöne edil bir oturup terbiýe berip, men şoňa terbiýe bereýin diýip beremok dogrusy. Birinji bilen özüň terbiýelemeli kaň aýtýan mene. Sebäbi men gyýdym. Şuna ulgyýdym. Ýaňy 2 ýaşynda-da 3 ýaşa gelýär. Şonu görýän şol men şoňa hissat öwredemok. Şo menne gören zatyny etýär. Sebäbi çaga gören zatyny alýan eken. Küçülükden şu çaga näme görse şonu alýan eken. Näme eşitse şonu alýan eken. Şeýle kravatda ýatyrdyk bolan. Onu hatyr edip oýuny ýanymda. Onu bildim şu ayak ýoluna gidesi geldi. Onu menem ýatyr näme diýäkä diýdim. Turlar öýtdim turmazda. Şu men turman özü şu 2 ýaşa döýdýän, 2 ýaşa, 2 ýaşa geçdim ka diýen ýaňjyjyk bir näme düşünýär-de. Onu güz aýlarym kışa geçen wagt howa biraz çygyrekde bolan. Men begenen zadym. Geldi. Birdenem kravada minjek bolly, onu mülk bilmede häzir turup elinden çekerni oturdum on ýok. Kravada minjek bol düşdü. Orda men ayagymyň ucuna geldi. Adiýal bardy, onu şu üstüme şeýdip ýapdy-da, ayagymyň aşagyny salyp çykdy adiýal bilen. Soňundan ıkylap çokulap münüdi. Men töweregimden aýlanyp hemme ýerime şeýdip adiýal dykyp çykdy. Men özüm edýän dadym üstüme ýapýana. Hasyrıklap dykyp onun daşyndan özü kän sowukda ýatmany gowurýar. Üstüne özüni ýapmady-da. Kapdalyma geçip onun üstünden el jagadyny goýup ýatdy. Şeýdi ben mys edip demin eşitdim ýatyr. Ýatandan soň ýoşluk bilen men damagym dolup saat etmer gije saat 3. Men mana şonu oýurman damdan açan diýen aglap etdim begenjime. Maňa ul bir hof bar geldi. Meni ejem kiçik wagt üstüm ýapan bolaýmasa galan wagtlar beýdip uklap etirkam aladam edip beri ýadyma düşenok. Şu çağıjyň görün zatlaryny maňa gaýtarjakdygyna bolan ädim etdi 2 ýaşynda. Çağan bolsa, gaty mehrem bolmaly. Ol çağa, gunnowda ýatyr kada çağa. 10 ýaşynda da sen çağa şol. Öýlenip toy tutsa da sana çağa şol. Bütün ömrüm soňa her bir hereketine begenmeli. Ýokman, şonam şo begentigem çağalara aýtmaly. Sebäbi ýöne ýerden del olaram, soň ýene ene bolar, ata bolar. Soň many neme dowam etmeli. Bunu da sana diýerler emmedi. Önüse telefonum ýanynda dur, dopun ýanyna telewizorum onu näme barsa näme işim bar. Onu şu telefona teledip oturma, ona sana diýär emmedi. Şunu sana etmedeli, özüme diýär näme üçin etmedin? Borzat boldymy näme üçin? Ahir şey Когда я поняла, что я мама, когда я поняла, что вот передо мной ребенок, и я его люблю, несмотря ни на что. Вот безусловно, вот несмотря какого цвета у неё глаза, какой у неё характер, как она себя ведёт, что она говорит. Вот ты смотришь, вот ты любишь её просто за то, что она есть. Любовь — это спокойствие. Вот для меня лично. Любовь вот сейчас, на данный момент моей жизни, я скажу, что любовь — это сопоставимо с чувством спокойствия. Любовь — это когда ты любишь человека со всеми его изъянами, не пытаясь его сделать лучше, исправить, подстроить под себя. Ты его принимаешь таким, какой он есть.
и просто со своей любовью, со своей нежностью показать, что человек, которого ты очень сильно любишь, достоин большего, и он может большего. И он сможет с тобой пройти все эти трудности, которые ему готовила жизнь. Ýöne söýgüň özi kesgitlemek ýaman kyn. Ne söýgü näme diýseň, görkezip bolýar, suratyny görkezip bolar. Ya ýöne ýylgyryk bolar, ýöne söz bile beýan edip bolan okşany. Men şeýle pikir edýän, ýöne söýgüniň iň ulakan güýçligine ananýan. Söýgü diýen zadyň özi şeýle bir ütgeşik güýç, oň çägem ýokdur maka diýen. Menden başta 10 ýyl da söýgü näme diýip düşünýän ise söýüşmek diýerdim. Anny 10 ýyl şumatky ýaşymda sorasalar, söýgü eje, kaka, çagalan, maşgalan söýgü. Şu maşgalany aňyrdan çörek getir, alma getir, yslyýanlaryň getir, getir de öňüne saçak ýaz. Şolan gözüň içine seret. Näki saňa mehirli gülüp, ýylgyryp, gülüşüp şeý saçakda oturýan dogry gere. Ana şo söýgü. Privatlar bir ýigit gowurdy da, menim onu gowurdum. Onsoň ulakan söýgü durýardym. Soň o ýigit gepiň etgäsi aşo wagtlar teatrdaky bir aktrisa bilen maşgala bolup bilmejekdigini aýtdy. Men şu wagt durmuşymyň manysy ýeten röýtdim. Gutordy. Ertege çykatym gelmedi. Şoň ýatanymda men näme pikir edem ýadymda. Gözüm yumsam, gözüm hiç wagt açylmasa da diýdim. Unsam ýa-da demesdim. Diňe birje pikir eden zadym, ejem näderizkä diýdim. Şo wagt men hatda özüm janyma kastetmäge çen taýýardym. Şo derejede men uly söýgümi ýitirdim atapladym. Men eje bolarymdan soň şeýle duýguny başdan geçirýän hemme gyjagallary aýdasym gelýär. Olaň hiç sem söýgü däl ekeni. Söýgü o zat başga zat. Ol senden sen üçin bir zat bar öňünde ýagtylyk senin öňüň bilen oňa ýetme çykyp gidip barýan. Ol sen öň jagaşyndan ýörep barýar, senin oňa ýetme düşýän, käte elinden tutýan. Şeýle bir zat eje bilen çagaň arasyndaky. Любовь — это моя семья, вот моя любовь. Под словом «любовь» у меня дети сразу почему-то. Идем. Что ты делаешь? Я что делаю? Да. Я даю интервью. Я рассказываю о тебе. Рассказываю, как ты первый раз увидела снег. Ты спряталась? О, красавица. Да, и мама тоже, и ты. Концерт, мут-концерт. Опа! 3, 2, 1. Не можно. Можно все? Давай, дети мои.